أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek duaýy dilegleriňizi, berilýän sadakalary, haýyr-hasanatlary öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We Juma gününiň hormatyna Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň, öwliýaullalaryň, sahabalaryň, tabi'in, etba tabi'in, ähli ulamaý alymlaryň hormatyna Allah tebarek we taala biziň ýurdumyzy abat, ilimizi asuda edip, ýurt baştutanymyzyň hem jany sag, başyny dik edip, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işlerinde öz rowaçlygy nesip eýlesin. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taalanyň nesip etdiginden inşallah öňümizde-de Rejep aýy ýetip gelýär. Hä diýmän Rejep aýyň ýedi Meret aýy, onuň ýedi o Ramazan aýlary ýetip gelýär. Allah Teala ol günlere-de saglykda, salamatlykda, onki süňňümiz abat, takwalyk bilen ýetmekligi Allah Tealanyň özi nesip etsin. Hormatly musulman doganlar, inşallah bu günki wagtymyzda Allahu tebarek we taalanyň biz insanlary Kur'an Kerimde aýtmagyna görä, Kur'an Kerime görä we Pygamber aleyhissalatu vesselam hadislaryna görä o asr-y saadatda Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalary bilen Allah'yň aýatyna we Pygamber aleyhisselam öz sünnetlerine durmuşda amal edişine görä Gahar-gazap diýilýän zat barada we gahar-gazaba döz gelmeklik barada we geçirimli bolmaklygyň fazyletlary barada durup geçmeklikçi inşaallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäs. Allahu tebarek we taala Kur'an Kerimde Biz insanlara aýat-y kerimede şeýle diýýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ali Imran surasynyň 134-nji aýatynda Ellezine yunfikuna fis-serra'i wed-darra'i wal-kaziminel gayza wal-afina anin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Allahu tebarek we taala Kur'an Kerimde Ali Imran surasynyň 134-nji aýatynda biz insanlara aýdýar. Ol takwa adamlardyr, şeýle bir adamlardyr, bollukda-da, darlykda-da Allah üçin harç edýärler. Ýagny Nähili kyn günler bolsun, garyp wagtlaram, baý wagtlaram, hemme zadyň bol wagtynda-da, her bir zadyň darlyk edýän wagtynda-da diňe Allah üçin hereket edýärler. Başardygyça Allah üçin harç edýärler, güýç-gaýratynam, elindäki serwetinem. Şeýle bir takwa adamlardyr olar diýýär, kynçylykda-da, ýeňillikde-de her hili günde Allah üçin harç edýärler diýýär. Gaharlaryny ýuwdarlar we ynsanlary bagyşlarlar, Allahu Teala-da gowy hereket edýänleri söýýändir diýýär. Ýani Allahu Tebaraka Teala aýat-y kerimede nämäni aýdýar? Kyn gününde-de, gowy gününde-de Allah üçin hereket edýän adamyny we gaharlaryny ýuwudýan adamyny we Bilip bolmaz bir adam ýalňyşlyk edäýde göwnüne degenem bolsa ýa bir hata işlänem bolsa, şony bagyşlap bilýän adamyny söýýändirin ýa şo işler gowy işlerdir diýip agzaýar, şonuň ýaly gowy iş edýänleri diýdigi şoý agzalan işleriň gowy iş hasap edilýänligi Allanyň gatynda. Şo hereketleri edýän adamlary näme Allahu tebarek we taala söýýänligini duýdurýar. We ýene-de bir aýat-y kerimde. A'raf surasynyň 199-njy aýatynda Allah tebarek we taala gahar ýuwutmaklyk barada şeýle diýýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Hudil afwa wa'mur bil urfi we a'rid anil jahilin. Sadakallahul azim. Geçirimliligi esas tutuň. Ýagny esas zat geçirimli boluň diýýär. Geçirimliligi özüňize esas zat edip goýuň. Gowulygy emr ediň diýýär. We jahillerden-de ýüz öwrüň diýýär. Ýagny türkmende bir söz bardyr. It bilen deň bolsaň özüňem it borsuň diýenler. Näme diýdi Allah Teala? Gowulygy emr ediň diýýär, geçirimliligi hem diýýär. Esas tutunyň özüňizi diýýär, jahillerden ýüz öwrüň. Ýagny jahil adamlara nebsini uýaga-da, ýalňyşlyk edäýen ýagdaýda-da siz takwa boluň we näme? Hergiz Allahyň tebarek we taalanyň buýrugyna, emrine boýun bolup, geçirimli boluň diýýär. Ine aýat-y kerimelerde Allah Teala şeýle aýdýar, Eziz jemaat, Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem ýaňky birinji okan Äli Imran surasynyň 134-nji aýatyny hadys şerifinde şeýle aňladýar. Bir gün sahabalar bilen otyrka Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär. Öňem bir wagzyň arasynda degip geçipdik, ýöne esas mesele edineliň şu gün inşallah. Ýatlatmaklykda bir fazylet bar. Bir gün sahabalaryna aýtdy diýýär. Kyýamat mahşer gününe çenli, kyýamat ahyra çenli meniň ymmatymdan diýip diýýär, 500 sany ýagşyzada ýaşar diýip diýýär. We ol 500 sany ýagşyzada 5 ýüzlüginden azalmaz diýip aýtdy diýýär. We onuň daşynda 40 sany öwlüýä adam, Allanyň dosty, pirlik derejesine ýeten adamlar ýaşar. Allanyň dostlary ýaşar meniň ümmetymdan 40 sany diýip diýýär. Olar-da kyrklygyndan azalmaz diýip diýýär. Ýagny 40 sany öwlüýä pir adam dünýeden biri gaýtsa 39 boldumy, 500 sany ýagşyzadaň biri şo derejä ýetirilip, 39 kyrka dolarlar. Bärden 499 bolup, muňa-da bir normal gezip ýören şerigatdaky takwa adamlardan Näme? Ýagşyzada edip, bu bäş ýüzi, 499 bäş ýüze dolarlar diýýär. Şular bäş ýüzlükden, kyrklykdan azalmaz diýip aýtdy diýýär. Onda sahabalar sorady diýýär, Ýa Resulallah, ol adamlar artykmaç namaz okaýarmy, artykmaç Kuran okaýarmy, artykmaç agyz bekleýärmi? Näme artykmaçlyklary bar-da olar kyrklygyndan azalmaýar kyýamat ahyra çenli? We näme artykmaçlyklar bar, ol ýagşyzadalar bäş ýüzlüginden azalmaýar. Fazileti näme, hikmeti näme oň diýip soraýar. Şonda aýdaýynmy olar nähili şo derejä ýetipdirler diýýär, olar artykmaç namaz okanak diýýär. Pygamberlere berlen bir häsiýet bar bir küsany, şol häsiýetleri elden berenak olar diýip aýtdy diýýär. O nähili häsiýet diýdi, üç sany häsiýet diýip aýtdy diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O näme? Birinjisi diýä, ýaňky aýata görä-de, aýaty okady diýä ilki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Wal kaziminel gaýza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin şu aýaty okatdy, onuň manysyny düşündirip uratdy diýä. Ýaňky aýdýan hadysyna şu ýaňky okan aýatymyzy getirip, delil getirip açyklama etdi diýä Pygamberimiz açyklap düşündirdi diýä. Ol adamlar diýip diýýär, Eger Allah baýlyk berse, baýlygyndan sahy boldular diýýär. Ýok, baýlyk däl, Allahu Teala alymlyk, ylym beren bolsa, ylymlaryndan sahy boldular diýýär. Bu birinji görnüşleri olaň diýip aýtdy. Ikilenjisi, olar biri zulum etse, oň günäsini geçip bilýärdiler diýýär. Zulm eden adama Allah bagyşlasyn bolýar diýip, gözlerini ýumup, gaharyny ýuwdup bilýän adamlardy diýýär. Üçülenjisi-de ýamanlyk eden adama deň bolman, şo ýamanlyk etse-de baryp şo ýamanlyk eden adama ýagşylyk edip bilýän adamlardy olar diýip aýtdy diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şoňa mysal bir gün Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu üç aýdan häsiýetine-de amal edip bilýänligine mysal we şu üç sany eden häsiýetiniň netijesinde käbir alym ýahudylaryň musulman bolanlygyny size düşündireýli. Bir gün Pygamber aleyhisselamyň ýanyna bir bedewi gelýär. Bir Mekgäniň, Medinäniň töwereginde bir oba sanaýmaljak ilaty bolmaly. Açlyk düşýär. Adamlar-da açlykdan ýaňa sabyrdan, takatdan hiç zat galmaýar, dinlerinden çykyp uratýar. Hany biziň sežde edýän Allahymyz? Allah bolýan bolsa näme üçin bize ýetişenak, näme üçin biz garyp düşdük, näme üçin biz aç diýip, olar Allahdan daş düşüp dinden çykyp ugraýarlar. Muny gelýär bu adam Pygamber Aleyhisselamyň ýanyna gelýär, salamlaşýar, sahabalar bilen salamlaşýar. Ýa Resulallah diýýär, saňa bir diýýär, erbet habarym bar diýýär. Gynanjaňy bilýän, emma gynanjaňy bilsem-de aýtmaly bolýan diýýär. Aýt diýýär. Onda aýtdy diýýär, men plan obanyň ýaşaýjysy diýip aýtdy diýýär. Şo tak meni göz-gulakçy edip belläpdiň, ýa Resulallah, adamlar biziň obamyza açlyk düşdi, açlyga çydaman dinden çykyp ugradylar diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gynandy diýýär. We bir gyra geçip hapa boldy-da oturdy diýýär. Bir gyra geçip hapa boldy oturdy diýýär. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we selleme şol wagtda bir ýehudi alym adam hem baý hem alym adam pygamberimiň daşyndan şu pygambermikä ýa allaýamyka? Dogrudan hem pygambermikä ýa öz-özünden pygamber diýip ýörmükä diýip, şol döwürde pygamberiň geljegini hem bilýärdiler diýýär. Çünki Injilde-de Töwratda-da bar pygamber aleyhisselamyň geljegi. Şu pygamberi synlap ýören Pursadyny tapýar-da pygamberiň ýanyna gelýär. Ýa Muhammedül Emin diýýär. Eý dogruçyl e, Muhammed aleyhisselam diýýär. Indi biz salawat getirýäs, omal ol musulman däl entek. Pygamber hormat bilen salam berse, gamgyn görünýäň, aladaň näme diýip aýtdy diýýär. Pygamberimiz ýaňky bedewiniň düşündiren zady düşündirip diýýär, pylan obada meniň ymmatym diýýär. Musulmançylykdan, dinden jaýy urapdyrlar, dinden çykyp urapdyrlar, açlygy çydaman sabyrlylyk, sabyrlylygy elden berip diýýär. Hä, diýýär, gynanma diýýär, men kömek edeýin saňa diýip diýýär. Ol ýurduň diýýär, ilaty näçe sany adamsy bar, şony aýtsaň diýýär, hemem haýsy wagtda olar seni açlykdan çykaryp biljek, haçan sen olara kömek edebiljek wagtyny aýtsaň, şol wagta çenli men olara diýýär, karzyna diýýär, malmydyr, bugdaýmydyr, arpamydyr, hurmamydyr, ir-iýmiş kömek edeýin, azyk-haryt diýip diýýär. Pygamberimiz muny kabul edýär. Beren karzyny beren azyk harytlaryny ýaňky gelen bedewa habar getiren adamyň ýanyna dilewar sahabalar wagz etmäne dilewar sahabalary sabyr-takatly bolmalydygyny, garyplyk bir Allanyň berýän nygmatydygyny, oňa şükür edebilseň sogaplarynyň känligini düşündirmeklik üçin ugratdy diýýär. Kerweniň öňüne salagadan sahabalar bilen bilelikde. Indi wagt geçýär, bu adam oba barýar, bu işini bitirýär. Wagt gelýär, bergisini bermäne bir-üç gün galýar pygamberimiz. Karzyny aldy indi muny. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň bergisini bermeli wagty golaýlan wagtlarydy diýýär, jenazadan gelýärdi diýýär pygamberimiz. Jenazadan gelýärdi diýen ýanyna sahabalar diýýär. Her her git duşman bir erbetlik edäýmeli serenjam ol töweregindedi diýýär. Häzirki ýahudi gelýär öňlerinden sahabalar hiç hili erbet zat pikir etmeýär. Eger bir aňyrdan bir duşman gelýän bolsa, şu pygamberimize zyýan ýetirer-ow, el galdyrar-ow, gylyç syrar-ow diýip pikir etseler, onda gala ýaly sahabalar pygamberiň daşyny gurşap alýarlar. Ýöne bu adam bir aý mundan öň ýagşylyk edensoň, karzyna zat kömek, azyk haryt kömek edensoň, bul adamdan erbetlige garaşmaýarlar-da, arkaýyn bolýarlar. Sahabalar bu adamda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem mübarek ýakasyndan tutýar-da, Süzünekledip goýberýär ýere. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ýere düşmänkä Hezreti Omar haýran galdy diýär, şatlykda gylyjyny syryp bokurdagyna diret diýär. Aýtdy diýär, käşgä pygamberimiziň saňa gul haky bolmasady diýär. Bergisi bolmasady diýär, Pygamber aleyhisselam ýere düşmänkä kelläňi ýere sowlardym diýip aýtdy diýär. Derhal pygamberimiz ýerinden turýar, elinden tutup, ýa Omar, sal gylyjyňy gynyna diýip aýtdy diýär. Indi şu taýda pygamberimize zulum edip otyr. Nähili zulum edýär? Algysy baram bolsa entek wagty bolmady. Wagty bolandan soň pygamberimize wagtyň boldy, bergiňi ber diýmeli. Ondan bermese bir küçüň wagt bermeli. Ondan bermese bir adam bir sene eder, sögüşer ýa şuňa meňzeş bir zat talap eder. Emma entek wagty doly bolmaka bile-bile gelip zulum etdi pygamberimize. Pygamber aleýhissalam şonda-da geçirimli boldy diýýär. Halymlyk bilen, selimlik bilen, güler ýüz bilen bagyşla doganym diýip diýýär. Wagtym golaýlapdyr, habaram tutmandyryn, ötünç soraýan diýip, ötünç sorat diýýär. Diýip bilýär şo mahal entek wagt bolmaka gelip aýdaýmaly bolyn, el galdyrmaň näme diýip bilýär, ýa güýjem ýetmändir ona. Emma şony etmeýär, şo zulum eden adama ýagşylyk edýär, ýamanlyga ýagşylyk edýär-de ýumşak bolýar. Waýda, eý, Omar diýýär. Ýa Omar diýýär, sen muň diýýär, muňa el galdyrdyň, sen git-de indi diýýär, Beýtulmaldan diýýär, oljadan muňa näme bergimiz bar bolsa, senem git-de ber diýýär. We diýýär, razylaş muň bilen diýýär, muň göwnüne degdiň sen diýip aýtdy diýýär. Pygamber aleyhisselam şol ýaly ahlaklygy elden bermeýär. Indi ýaňky Hazreti Omar radiyallahu anh ýaňky ýehudi bilen gidip barýar. Deň ýöreme nirden tasanjyrap towlanjyrap pygambere bolan söýgüsi bar anyň. Pygambere el galdyrdy diýip, gaharly öňden tasanyp towlanyp barýan Hazreti Omar radiyallahu anh yzdan ýehudi gygyrýar diýär. Eý Omar aýak çek diýip diýär. Sen meni tanadyňmy diýip aýtdy diýýär. Omar razyýallahu anh aýtdy diýýär, Käşgä tanamasadym diýip diýýär. Sen ýehudylaryň Töwrady, Injil bilýän adamlaryň alymy, üstesine-de baý adam, sylagly adam diýip tanalýaň. Näme siziň kutsy kitaplaryňyzda, mukaddes kitaplaryňyzda alym adam, öwlüýä adam ýa-da pygamber adam sylanylmaly, hormat etmeli diýip bir ýazgy ýokmaý diýýär. Pygamber aleyhissalama geldiňde sende ýok mende ýok el galdyryp goýberdiň biedeplik edip. Sen alym adam-a diýip diýýär. Şonda ýa Omar howlugma diýip diýýär. Sen howlugma men diýýär bu zady ýöne ýere etmedim diýýär. Men diýýär her bir diýýär adamlar diýýär pygamber o jadygöýdür o pylandyr diýip ýamanlap ýörseler hiç birini diňlemän özüm pygamberleriň Sypaty şunda barmy, ýokmy diýip diýe biziň kitabymyzda pygamberlerde üç sany sypat bolmaly. Şol sypatlaryň hemmesi şu pygamberde barmy, şol sypatlar bar bolsa, onda şu hakykatdan hem pygamber men şoňa iman getireýin diýip, şu işi etmeli boldum diýe. Pygamberiň sahylygyna gözüm ýetdi diýe. Zulmedeniň günäsine gözüm ýetdi diýe, günäni geçýänligine gözüm ýetdi. Ýamanlyk etmeli boldum, ýagşylygyna garaşar ýaly diýip diýe. Şu geçirimliligini hasam gözüm ýeter ýaly ýamanlyk etmeli boldum. Sizem daş-töweregine seremjam bir ynamyňyza girdim, ýagşylyk etdim, ýamanlygymam etdim diýýär. Men indi gözümi ýetirdim diýýär. Muhammet aleýhissalamda hakyky ol Muhammedül Eminde diýýär, hakyky-da pygamberiň sypaty bar eken. Ol geçirimli adam, dogrudan hem pygamber bolmadyň beýle geçirimli bolup bolmaýar diýip, Hemme alan beren karzymam geçýän diýip diýýär. Häzirki bar mal-dünýämem din-yslam üçin bagş edýän diýip aýtdy diýýär. Şeýdip yzyna dönüp Pygamber aleyhisselamyň ýanyna gelip musulman bolýar diýdi jemagat. We sahabalaryň içinde alym ulama sahabalaryň biri bolup ýetişýär. Bu rowaýatdan näme mysal almaly? Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine boýun bolmak hemmämize wajyp. Allahu Teala atiullah we atiur rasul. Allaha boýun boluň we onuň Resulyna boýun boluň diýdi. Eger Allaha boýun bolsak, Eger Resulyna boýun bolsak, onda biz olaryň halaýan zadyny, Allahu Tealanyň onuň Resulynyň halaýan zadyny etmeli we halaýan, halamaýan zatlaryndan daşda durmaly. Ana şeýtsek biz takwa bolup bilýäris. Bu birinji musulmany bezeýän zat-da onuň geçirimliligidir eziz jemaat. Indi bir adam geçirimli bolmasy üçin Gahar-gazap diýilýän zady, ulumsylyk diýilýän zady ýuwutmasy gerek eziz jemagat. Bir adam gaharyny ýuwdup başarmasa, ol adam hiç haçan geçirimli bolup başarmaýar. Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem birnäçe hadyslaryny size getireýin inşallah. Ibn Mesud radiyallahu anh pygamberimizden gahar-gazap barada aýdan hadyslaryny şeýle rowaýat edýär. Bir gün Pygamberimiz sorady diýýär sahabalaryndan, Mä ta'udduna sur'ata fikum diýipdi. Siziň araňyzda kimi pälwan, batyr, dogumly edermen diýip atlandyrýaňyz diýýär. Siz kim nähili adamyny pälwan diýip tanaýaňyz diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme sahabalar jogap berýärler. Allazi la tusri'uhu rijal diýipdi. Erkekleriň ýeňmäne güýjüniň ýetmeýän adamsyna, dogumly bolan, güýçli bolan adama edermen, batyr adam diýip tanaýas diýseler, pygamberimiz aýtdy diýýär, lä diýipdir, ýok diýipdir. Walakinnehu'llezî ýemliku nefsehu indel gazab. Ýagny, ýok diýipdir, hakyky pälwan gaharlanan wagtynda nefsine eýe çykyp, Nebsini ýeňip, gaharyny ýuwdup bilýän adam pälwan adamdyr diýipdir pygamberimiz. Muňa mysal Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sünnetlerini durmuşynda dolulygyna amal etmäne başaran Hazreti Ali kerremallahu wejh bir gün jihatda watan söweşinde bir kafir adam bilen bagtlaşdy diýä. Kafir adamyny Aşagyna aldy diýýär. Ýöne kellesini, janyny alaýmaz. Musulman bol diýýär, musulmançylygy kabul etmeýär, Allaha iman getir diýýär, pygambere iman getir diýýär, getirmeýär. Indi damagyny çalaýmaly, şu kellesini alaýmaly wagt gelende, sen ony öldürmeseň, o seni öldürjek. Duşman. Watan söweşi gidip dur. Şonda Hazreti Ali kerremallahu wejh janyny aljak bolup duran wagtynda ýaňky kafir aşagyndaky ýatan kafir Hazreti Ali kerremallahu wejh Allahyň ýüzüni aňlasyn, ýüzüni tüýkürip goýberdi diýýär. Daşyndaky tomaşa edip oturan adamlaryň pikirine geldi diýýär. Ha, öň kafir diýip öldürjek bolup durdy Hazreti Ali muny. Indi ýüzüne tüýkürse häzir param-parçam eder, bölek-büçek eder o muny Ali diýýär. Çekinýärdiler diýýär. Emma Hezreti Aly kerremallahu wejh razyýallahu anh hiç zadam etmedi diýýär. Tuzurdy üsti başyny kakyp ötä gitdi diýýär. Goýberdi diýýär. Asudalyk jeň gutarýar, asudalyk bolanda soraýarlar, ýa Ali, sen ol adamyny bagtlap aşagyňa alanda ýüzüňe tüýkürdi, sen oňony kafir diýip öldürjek bolup durduň. Ýüzüňe tüýkürdi, beter öldürmelilämi diýip diýýär. Bul adamny bölek-büçek eder-ow, gaty gahary gelendir-ow, ýüzüne tüýkürdi-ow, kafyryň tüýküligem nejasatdyr-ow diýip pikirlendik, emma sen hiç zat etmediň, ony goýberdiň diýýär. Onda Hezreti Aly kerremallahu wejhe aýtdy diýýär, Eý dogan diýip diýýär. Men ilki öldürjek bolup durkam, Allah ryzasy üçin şu kafyr adam, Allanyň ýigrenen adamsy diýip öldürjek bolup durdum diýýär. Emma ýüzüme tüýkürende şahsy öz gaharym geldi diýýär. Ynsany gaharym geldi, öz şahsy gaharym üçin kafyra bile el galdyrman diýip aýtdy diýýär. Ana pälwan. Allah rızasy üçin her bir zady edýär. Öz şahsy gahary üçin kafyra bile el galdyrmaýar Hazreti Ali kerremallahu wejh radiyallahu anh. Hazreti Abu Hurayra radiyallahu anh rivayet edýär bu hadisi, şeýle bir hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Leýse şedidu bis-surati, inneme şedidu lezi yemliku nefsehu indel gazab. Güýçli adam göreşde garşydaşyny ýeňen adam däldir. Hakyky güýçli adam gaharlanan wagty gaharyny ýuwdup bilýän adamdyr diýipdir. Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem bu hadysy aýtmaklyk bilen nämäni düşündirjek bolýar? Her bir adam gahar ýuwutmaklykda Allah ryzasyny gözlemeli. Allahu tebaraka we taala ynsanyň özüne nefs diýlen bir zady berdi, gahar diýlen bir zady berdi. Şol zatlary ýeňip, synagdan dogry geçmeklik üçin şol zatlary berdi. Allahu tebaraka we taalanyň bu synagyndan geçjek bolmaly we hergiz gaharyň geläge-de özüňden özge birine ýa sögüp, ýa el galdyryp göwnüne degäýmeli däl. Ebu Wail diýlen adam bir adam bilen Urwanyň öýüne baranda Ebu Wail diýilýän adamyň ýanyndaky Urwa bir zat diýýär. Bir zat diýip gapdalyndakyň gaharyny getirýär. Şonda Urwa diýilýän hezretleri şol bada täret almana gidýär. Gapdalyndaky adam bir zat diýip gaharyny getirýär. Bu-da dünýäden gahary geldi, bir zat agzyndan bir söz çykmasa, hemen şo taýyny taşlaýar gidýär-de täret alyp gelýär. O aýtdy diýýär, men kakam, kakam diýýär, atamdan eşidipdir diýýär, atamam kakasyndan, olam diýýär, pygamberimizden eşidipdir diýip bir hadys aýtdy diýýär. Indi gahar gelen wagty gidip tärete gitdi-de, Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, Urwa ibn Muhammed Es-Sa'di diýlen adam rowaýat edýär bu hadysy. Bismillahirrahmanirrahim. Kala Rasulullah Innel gadabe mineşşeýtani we inneşşeýtane hulika minen nari we innema tutfa'un naru bil ma'i diýýär. Fe iza gadiba ahadukum felyetewadda. Sadaka Rasulullah. Hadysyň manasy şeýle, Gahar şeýtandandyr, şeýtan-da otdan ýaradylandyr diýýär. Ot hem suw bilen söndürilýändir, eger şeýle bolsa sizden biriňiziň gaharyňyz gelse, gaharlansaňyz, gidiň däniň täret alyň diýip aýtdy diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam bu hadysy näme üçin aýdýar? Adam gahar gelen wagty gul hakyna raýat edäýmesin, gul hakyna giräýmesin, pylanyň pylany edeýin-ow diýäýseň, ýa-da anym eliň galdyraga-da düşünşäýmeli ýerine eliň galdyryp bir musulmanyň göwnüne degdiň, Allany gynandyrdyň, şeýtany begendirdiň. Pygamber aleyhisselam näme diýýär hadys şerifinde? Irhamu turhamu wagfiru yughfar lekum. Rehim ediň, rehim edilersiňiz. Geçiriň, geçirilersiňiz. Ýani sen rehimli bol, kyýamat mahşer güni Allah-da saňa rehimli bolar. Sen geçirimli bol, kyýamat mahşer güni Allah-da saňa geçirimli bolar. Eger bir adam saňa ýamanlyk etse, seniň gaharyňy getirse, şol wagtda kelläňe gelmeli zat näme? Şeýtan ony waswasa berdi, saňa ýamanlyk etdirjek. Indi saňa waswasa berip, senden seni ondan ar aldyrjak. Şeýdip ikiňizi çatyşdyrjak, gyra geçip güljek. Allah-da bularyň men ikisine-de akyl berdim, emma birem akylyny ulanmady, nefsiniň haýy-höwesine gitdi diýip Allah gynanjak. Şol wagt kelläňe getiräge-de, Aý, bula nebsine uýýa, eý, Allahym, muny aldaýan şeýtanyň şerinden saňa sygynýan diýip, sen şonuň waswasasyndan saklansaň, kyýamat mahşer güni gelýär-ä, sen şol gün göz öňüňe gelmeli. Şol wagtda Allah jelle jelaluh, Eý, bendäm, men seniň pylan-pylan-pylan günäleňi geçdim. Çünki sen şeýtan aleýhillana, seniň we meniň duşmanym, seni aldap dostuňa, bir dostuňa saňa ýamanlyk etdirende, sen akylyňy ulandyň, geçirimli bolduň. Şonuň günäsini geçip, meni begendirdiň, şeýtany gynandyrdyň, indi men seni begendirýän diýer. Ana, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem irhamu turhamu wagfiru yughfar lekum Rehim ediň, rehim edilersiňiz, geçiriň, geçirilersiňiz diýilen hadysyndan mana şu. Her bir zatda näme? Kyýamat mahşer gününde Allahu Tealanyň ýalkawy göz öňüňizde bolmaly. Şonuň üçin şol hadysy hemişe özüňize ýat tutmaly diýjem ha. Sen ýagşylygyny et, derýa at, balyk biler. Eger balyk bilmese, Halyk biler. Halyk her bir zady görgüjidir. Ol Semi'a we Basirdir inşaallah. Celle Celaluhu. Ýene-de Ebu Zer el-Gyfary diýlen sahaba rowaýat edýär. Ol hadys şerifinde şeýle diýýär. Iza gadiba ahadukum we huwa qaimun falyajlis. Fa in zahaba anhu al-ghadabu we illa falyattaji' diýýär. Ýani biriňiziň dik duran wagtyňyzda gaharyňyz gelse diýýär, otursyn diýýär. Gahary gitse ne gowy, gahary gitmese ýatsyn diýýär. Näme üçin pygamberimiz diýýär? Çünki adam oturan wagtynda bir ýamanlyk etmäne, dik duran wagtynda bir erbetlik etmäne, el salgamana golaý-da, otursyn diýýär. Gahar gelen wagty otursyn diýýäni şo el galdyryp bir uruş turup bir zat edäýmesin garşydaşyna gahary gelen adamsyna diýip otursyn diýýär. Ýok, onda-da gahary gel, gahary ýatmadymy diýýär, gahary ýatsa ne gowy diýýär, gahary ýatmadymy, otyrka-da adam bir erbetlik etmäne, bir zat alyp salaýmana ýa uraýmana laýyksa, onda süýnsün diýýär. Ýani bir ýamanlyk etmesin diýen pikirde diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny. Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu anh aýdýar, bir gün diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanynda diýýär, iki sany adam diýýär, sögüşýärdiler diýýär. Biriniň diýä garşydaşyna erbet gaharlandy diýä. Iki sany gürleşip oturan adam, sögüşip oturan adamyň ikisi sögüşip otyrmy iki sany adam, olaryň biri eýlekisine gaharlananyny gördi diýä pygamberimiz. We şu hadysy aýtdy diýä pygamberimiz. Şeý seredip duran iki sany, iki sany oňuşjak gel häzir. Öňüne öňüne geçmeseň biri-birine el galdyryberjek hala gelende pygamberimiz şu hadysy aýtdy diýä. Inni la'arifu kelimeten law qalaha lezehebe anhu ma yecidu minel gazab. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýipdi. Ýagny, men bir söz bilýän diýýär. Eger ony aýtsaňyz, içiňizden çykan gahar giderdi. Ol söz A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýipdi. Iki sany adam sögüşip dur, bir-birine saldyry berjek bolanlarynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýýär. Şeýle gyra bakdydan, siz diňläňsene meni diýýär. Men bir şeýle bir gowy söz bilýän diýýär. Içiňizden gahar gelýär, şo gahara şo giderer-aý diýip. O näme sözi ýa Resulullah diýdi. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Rejim edilip, daşlanylyp kowulan şeýtanyň şerinden, eý Allahym, senden pena isleýän, saňa sygynýan diýmekdir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde berk tabşyrýar nämäni? Şeytan aleyhillananyň şerinden maňa sygynyň diýýär. Öz özümize oňa güýjümiz ýetmeýär, onuň ylymy kän, ol kän wagtlar perişdelere sapak beren bir mahluk. Şonuň. Garşysyna göreşjek bolmaň. Hergiz şeýtanyň şerrinden maňa sygynyň diýýär Allah tebarek we taala. Indi häli bir aýat okapdyk. Ikilenji okan aýatymyza mysal Ibn Abbas radiyallahu anhuň aýtmagyna görä bir gün Uýeýne ibn Hasn diýilen adam Medinä gelýär. Uýeýne ibn Hasn diýilen adam özi bir şeýle bir biedep, edepsiz bir Gödegräk adamlaryň biri eken. Hatda Tuleýha diýlen, Tuleýha el-Esedi diýlen adam özüne pygamberlik iddiasyny edip, ýalandan özüne pygamber diýip çykanda, şoňa iman edip, şoň gapdalynda bolan adamlaryň birisi. Emma Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh olary öldürip, munam ýesir tutanda musulman bolmaklygy hödürleýär, ýaňky Uýeýne, Uýeýne ibn Hasyn diýilýän adama, ol-da musulman bolýar, toba edýär, erbet ýolundan gaýdýar. Ýöne edepsiz adamdy diýýär. Hatda pygamberimiziň ýanynda-da edepsizlik edip diýýär, kän diýýär, kürsäp diýýär, kakman, rugsat soraman ýanyna girerdi diýýär. Şony edepsiz adam eken. Pygamberimizi kän käýärdi diýýär Uýeýne. Şol adam Hazreti Ömer radiyallahu anh emir wagtynda, halyf wagtynda Medinä gelýär. Medinä gelende öz bir inisi bar, oňa-da Hür ibn Kaýs diýilýär. Şo Hür ibn Kaýsyň öýüne gelýär, olam jigisiniň ogly. O Hür ibn Kaýs diýilýän adam Hazreti Omar razyýallahu anhuň gowy dostlaryndan, ýakyn dostlaryndan, kän Hazreti Omar razyýallahu anh bilen oturyşyp turşy bilýän, ýanyna soragsyz arkaýyn girip bilýän sahabalardan biridi diýýär. Gelýär-de jigisiniň ogly Hüre haýyş edýär. Eý jigim diýýär, sen diýýär, Omar bilen Emirül Müminin bilen Araň gaty gowy diýýär. Saňa haýyş diýýär, sen gaýrat et-de diýýär, onuň ýanyna gir diýýär we meni diýýär, dergahynda kabul etmekligini haýyş et diýýär. Meniň bir aýtjak gepim bar Omara diýýär. Olam bolýar diýýär, Hezreti Omar razyýallahu anhdan rugsat soraýar. Ýaňky Hezreti Omar razyýallahu anhyň ýanyna baryp Girýär, girenden salam-da ýok, helik-de ýok. Eý, Omar diýýär, sen şeýle bir adalatsyz emir bolýaň-da, adalatsyz halypa bolup gördüň diýýär. Hatda bize diýýär, aýlygam az berýäň diýip aýtdy diýýär. Aýlyk günlük bermeklik Hezreti Omar razyýallahu anhuň döwründe başlaýar. Sen aýlyk az berýäň diýip diýýär. Adalatlylykdan dolulygyna Allah Allah tarapyndan öwülen ol Hezreti Omar gahary gelip, ýaňky Uýeýnä tarap topulýar, gahary gelip topulyp, hüjüm etjek bolanda, Hür gygyrdy diýýär. Atylyp öňünden çykýar-da, Eý, mu'minleriň emiri diýýär. Allahu Teala Resulyna şeýle diýýär ahyryn diýip, häzir okan Araf surasynyň 199-njy aýatyny aýtdy diýýär. Huzil afwe we'mur bil urfi we a'rid anil jahiline diýip şu aýaty aýdýar. Allah Teala Resulyna şuny öwretdi, eý Omar nirä topulyp barýaň diýip, ýaňky uýeýne töhmet atmasyna gaharlanyp topulanda öňüne çykdy diýýär jigsi. Hüýr. Şonda Allanyň buýrugy gelende, Resulallanyň buýrugy gelende doňup Toba edip, şoňa amal etmekligi dolyna başarýan Hezreti Omar doňdy diýýär. Ol durdy we toba etdi, ýüzüni aşak salyp, gaharyny ýuwutdy diýýär. Aýatyň manasy şeýle, ýene gaýtalalyň, Geçirimliligi esas tutuň, gowulygy emr et we jahyllardan-da ýüz öwrüň diýýär. Bu diýdigi näme? Jahil adam erbetlik etse, onuň bilen deň boljak bolup durmaň. Näme? Hergiz geçirimliligi elden bermäň, geçirimli boluň, özüňize şony esas tutunyň diýip Allah Teala buýruk berýär. Şonuň üçin eziz jemagat biz-de hergiz geçirimli bolmaklygy özümize ýat tutunmaly. Günümizde ýaşlarymyz şeýle bir gaharjaň bolupdyrlar, öz ejesi, kakasy bilen we ýa agasy bilen we ýa özünden uly hormat adamlar bilen edepli gürleşmäne başaranaklar. Sesiňi gataltmaklyk ýaly ýa-da gyz jigilemizde bolýa, ejesiniň öňünden çykyp gürlemeklik ýaly şul zatlar kyýamatyň alamatlaryndandyr, ahyrzamanyň alamatlaryndandyr bir zaman. Jigilerimize, doganlarymyza, gyzlarymyza, uýalarymyza özüňden ulyny söýmekligi, gaharyň gelse-de özüňden ula hele-hele aňyrda dursun, deň-duşuň bolsa-da özüňden kiçi bolsa-da gaharyňy ýuwdup, hergiz geçirimli bolmaklygy öwretmeli. Hezreti Magtymguly atamyz diýer-ä, Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Ýamanlyga ýagşylyk är kişiniň işidir. Ýagny ýagşylyk biri ýagşylyk etse senem oňa baryp ýagşylyk etmek her kim başarýar ony. Taňry ýalkasyn diýip baryp ýagşylyk etmek. Ýöne ýamanlyga ýagşylyk etmekligi başarmaly. Hezreti Magtymguly nirden alýar muny? Ýaňky hadyslardan, ýaňky aýatlardan alýar-da. Şondan alandan soň şol goşgy, şol sözleri goşgy setirlerine getirýär. Şu goşgusyna laýyk öz başyndan geçen bir öňem aýdyp beripdik, ýene-de ýatlatmaklykda fazylet bar diý jemagat. Hezreti Magtymguly atamyzdan bir zat gürrüň bereýli. Magtymguly atamyz ýaş oglan wagtynda kakasy Azady ahuna, Hezreti Azada gelip, ýaşulular Magtymguly atamyzy ýamanladylar diýýär. Gelip ýamanlaýarlar, Eý, Azady, ogluň Magtymgula bir şallak çalsaň, bir gamçylasaň, käýeseň, gulagyndan çekseň, biedep bolupdyr, özünden ulyň öňüne çykýan bolupdyr, pylan bolupdyr, ýamanlabilýärler. Bir ýalňyşan ýerlerini ylym bilse, Alladan halatly bolan Magtymguly atamyz bir ýerde ýalňyşyny tapandyr-da. Ylymy körräk, amrak ýaşuly adamyň ýalňyşy tapsaňam olam halamaýar. Bolýar diýýär. Ýöne diýýär, gamçylamaly bolsa diýýär, siziň gözüňiziň öňünde gamçylajak diýýär. Soňraky gün diýýär, ogluna jezasyny bermedi diýip gepimi edäýmäň diýýär. Gybatdan daşda durar ýaly siziň gözüňiziň öňünde gamçylajak diýip aýtdy diýýär. Derhal Magtymguly atamyzy çagyrdylar diýýär, lepbeýk diýip başyny egipjik geldi diýýär kakasynyň ýanyna. Gelende aýdýar, oglum diýýär, seniň üstüňden şikaýat bar, arza bar diýýär. Seni gamçylamaly bolupdyr diýýär. Näme eden etmişiň badyny bilemok, seni gamçylamaly bolupdyr diýýär. Arkajygyny şeýle syrdy diýýär, köýnejigini galdyryp. Kakajan ine arkam diýip diýýär. Gamça laýyg-a göremak özüm diýýär, ýöne diýýär, ýalňyşym bar bolsa atamsyň, urubilersiň diýýär, ýalňyşyp bilerin diýýär. Ýok oglum diýip, başyndan tutup öwürdi diýýär özüne tarap, arkajygyny ýapdy dany. Saňa bir üç sany soragym bar oglum diýip diýýär. Eger şu üç soragyma dogry jogap berseň, şo jogabyňa görä sen gamça laýykmy ýa-da berekella laýykmy özüm çözerin diýip diýýär. Ýaňky ýamandas gelenlerem otyr töwereginde. Aýtdy diýýär, birinji soragym oglum diýip diýýär, eger biri geläýse-de saňa ýamanlyk etse diýýär, sen şu ýamanlyk eden adama näme jogap berersiň diýip diýýär. Onda Magtymguly atamyz aýtdy, Atajan pygamberimizden sünnet diýip özüň öwredipdiň. Şo ýamanlyk eden adama ýagşylyk ederin diýip diýýär. Geçimli bolaryn, ýagşylyk ederin diýip diýýär. Oglum saňa ýamanlyk etdi, bolubersin. Ikilenji soragym diýýär. Oglum diýýär, eger biri geläýse saňa ýüregiňe batybyrak ýamanlyk edäýse, sen şoňa näme jogap berersiň diýip diýýär. Onda Hezreti Magtymguly jogap berdi, Atajan diýýär, oňa-da başarsam ýagşylyk ederin diýip diýýär. Ohow, oglum saňa ýüregiňe batybrak, gaty göwnüňe degip ýamanlyk etdi-a saňa diýip diýýär. Ýok, şonda-da ýagşylyk ederin diýip diýýär. Onda üçülenji soragym diýdi. Oglum diýýär, eger biri geläge-de saňa ýüregiňe batybraga däl, şu duşman bolar derejede ýamanlyk etse, şoňa näme jogap berersiň-aý diýip diýýär. Onda Magtym atamyz bir ýyrş edip bir ýylgyrdy diýýär. Kakajan diýip diýýär. Alym ulamalar pygamberimiziň sünnetini bitirip, näçe ýamanlyk etse-de ýamanlyga ýagşylyk etmekligi ýat tutunypdyrlar. Men-de başarsam, ol ýamanlyga näçe ýamanlyk bolsa bolubersin, ýagşylyk ederin diýip aýtdy diýýär. Şonda Azada Tamaz aýtdy diýýär, oglum diýýär, ýagşylyk edene baryp ýagşylyk etmeklige men düşünýän diýip diýýär. Ýamanlyk edeniň günäsini geçip, aý bolýar-la diýip ötäk etmeklige-de düşünýän diýse. Ýöne ýamanlyk eden adama öýke galýar, kine galýar. Sen nädip şony ýeňip, baryp ýagşylyk edibilýäň? Ýamanlyk etdi-a saňa diýip, indi bilýär, muny gürletjek bolýar. Sorag berende Magtym atamyz, Atajan diýýär, atasyna diýýär, öwredeninden bolmaýyn, ýöne soragyňa jogap bermeklik wajyp diýýär. Ýagşylyk bir, ýamanlyk bir ýanyp duran otdur diýýär. Eger ýamanlyga ýamanlyk etseň, oda odun goşdugym bor, ot tutaşar, alawlar diýýär. Sen oňa ýamanlyk etseň, o-da saňa ýamanlyk, sen oňa ýamanlyk, duşmançylyk otlanjak-da. Ýok diýýär, ýagşylykam diýýär, ýagyş mislidir, bir suw mislidir diýýär. Eger ýamanlyga ýagşylyk etseň, Onda diýýär, oda suw guýan ýaly borun, ony öçürin diýip diýýär. Ýagny, ol ýamanlyk edýän adam eden ýamanlygynyň garşyna edilinden ýagşylyga utanyp, menden özgesine ýamanlyk etmesini keser diýdigi şol. Muňa mysal, mezhep başymyz Hazraty Nu'man bin Sabit Imam-y Azam Kufa rahmetullahi aleýh bir gün bir ýerden gelýän, gelýän wagtynda öňünden bir. Içgiliräk bir adam, biedep adam çykýar-da, Hazreti Ymam Agzam Kufa rahmetullahi aleýhiden nirden näme gaharly gelýän bolsa gaharyny çykaryp, it diýen jenýal ýençdi diýýär Hazreti Ymam Agzamy. Numan hazretlerini urdy diýýär. Süllümma edip urup, öz ysgyndan gaçandan soň bir gyra çekildi. Hazreti Ymam Agzam Kufa rahmetullahi aleýh turdy-da, üsti-başyny kakdy diýýär. Ýüzüni aşak saldy diýýär. Indi urmajagyna gözi ýetenden soň, Bagyşla dogan, näme eden bolsam, diýip, Men seni sen meni uraňda bir gyňyrylmadym dämi, el galdyrmadym dämi diýip, öýüne tarap ötä gitdi diýýär. Bu-da öýüne gidýär. Hazreti Ymam Azam Kufa rahmetullahi aleýhiň geçirimliligine serediň, öýüne barýar. Barandan soň, Öýündäki sebetde durulan taýynjak ýuwlugyja ibermeli almamydyr, erikmidir, şetdalymydyr, hurmamydyr, näme-nygmat şodur şugyny alýar. Ýygnap goýança bir haltajyk kiçjige bir torbajyk puljagazy bardy diýýär, muny alýar. Bir täzeje geýilmedik bir adam bir tarapyndan sowgat edilen bir täzeje dony bardy diýdi. Munam eline aldy-da, şu üçüsini aldy-da, ýaňky adamyň Öýüne tarap gitdi diýýär. Indi öýüne golaýlaberýär ony, hälki adam görse urup, urup it ýenjene ýenjip goýberen Ymam Agzamy gelýär. Hä, bula menden ar almana gelýär öýdýän diýen ýaly hopugyberse seretse elinde nä nygmat uruşmana gelýäne meňzänak diýýär. Elinde don, elinde bir sebet nä nygmat gele beh. Bu nämäň alamatyka diýip duran Hezreti Ymam Agzam Kufi rahmetullahi aleýh gelip Salamlaşyp, Dogan diýýär, eger ýaňy urup durkaň bir diýýär, elim galdyran bolsam, gaşym çytan bolsam, agyrymy çydaman sögen bolsam meni bagyşla diýýär. Sen maňa ýamanlyk etdiň diýýär. Ýamanlyga ýagşylyk etmeklik pursadyny döretdiň, sagja bol, Taňry ýalkasyn diýýär. Ine menden bir sowgat diýýär, meni ýatlaňda bir gowulykda ýatlawür, ine bir gapymda önen näz-nygmatlardan şu diýýär sebetdäki O näz-nygmaty berýär, gök önümi berýär. Ine bu dony men tek özümem bir geýemok, geýsem bir-iki gezek geýenim, bu-da saňa sowgat, meni ýatlarsyň şuny geýen wagtyň diýip, dony egnine geýdirýär. Bir gerek-ýaragyň bolar, bir ýerde sowarsyň gerek-ýaragyňa diýip, ol ýygnap goýanja puluny berýär. Ýaňky adam eden ýamanlygynyň garşyna, garşysyna edilen ýagşylyga şeýle bir utandy diýýär. Indi ýamanlygy ýagşylyk etdi-de ody öçürdi. Muň içindäki ol ot öçdi. Toba etdi, aýagyna ýykyldy diýýär. Nugman bagyşla meni diýip diýýär. Meni sowapçylyga kabul et diýip diýýär. Meni men seň şägirdiň boljak, seň hyzmatyň etjek. Seniň diniň şeýle bir geçirimliligi ündeýän din, hakyky din bolansoň şeýledir diýip. Hezreti Ymam Azam Kufa rahmetullahi aleýhiň şägirdi bolýar we alym ulama derejelerine ýetýär. Ine eziz jemagat, ýagşylygy ekibilseň netijesinde kän-kän gowulyklar bar. Inşallah ol gowulyklary bu dünýede-de Allahu Teala dadyrar we kyýamat mahşer gününde-de Allahu tebarek we taala dadyrar. Şonuň üçin şol üç häsiýetden daşda durmaly däl. Näme häsiýet? Baý bolsaň, baýlygyňdan sahy bol, Allanyň söýen işi. Alym bolsaň, ylmyňdan sahy bol, Allanyň söýen işi. Ýamanlyk eden adama ýagşylyk etmäni başar, Allanyň söýen işi. Zulm eden adamyňda zulmuny geçirmäne, geçirimli bolmaklygy başar, o-da Allanyň söýen işi. Gaýrat edeýliň, hergiz geçirimliligi elden bermäýliň we öz bala-çagajyklarymyza-da ol aýdýan geçirimliligimizi dilde däl-de, durmuşymyzda amal etmäni başaraýlyň. We ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. We sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin. We ala sairil enbiya'i wal mursalin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Jümle.